hökümetde işleyen parafor korrupsionerlerden gelýän iňuldaýan kimdir biriniň çakdan aşa baýlygy, köşkleri, maşinlary, samolyotlary, sagatlary ýaly bolup görünýär. Ogurlar özlerini aklamak üçin meseleni başka tarafa göndürýärler. Mysal üçin, siz görüpçilik edýäňiz. Size de wedipe berseler ogurlardyňyz. Size mi işleýän gazanyň, ýylyň baýlygyna görüpçilik etmeýän ýaly cümleleri ulanýarlar. Aslynda bolsa köşkler, maşinlar, sagatlar ogurlugyň uçyp tutsa bölegi. Edil buğuz dağının tuğun yüzüne çıkan gitçik bölegi ve aşağında iňuly böleginiň bolşýaly. Ogurluk dine öwürlüp giden ananç. Aslında ogurluk köşkleri, maşinlary, samolyotlary, sagatlary bilen döwlet guruluşyny çöredýärler. Gün-günden göwrümni giňeltýär. Nesilden nesile geçýär. Giňişleýin düşünmek üçin video like ve kanala abone bolmaňyzy ýatdan çykarmaň. Döwletden ogurlanan ýekece dollar, käwagt $10, käte $100 hökmünde döwlete ziýandyr. Gowy düşünmek üçin şahsy işini edýän telekeçi, kärhanaçy, töwdegäriň gözü bilen garap göreliň. Olaryň birisi maldarçylyk ösdürýär, birisi egneşi öndürýär, ýene biri harit satýar. Hemmeten belli bir wagtdan soň baýamana başlaýar. Bu özüne jaý, maşin, samolyot ýaly zatlary alýar. Üstünlükli işleýän kärhanaçylar we baý töwdegärler daşyndan teretseň döwletiň baýlygyny ogurlayan hökümet işgärine meňdeýär. Ýöne töwdegäriň, kärhanaçynyň üstünlükleriniň arkasynda tükenipsi halka hyzmat we zähmet bar. Meselem, kızgınjak tamdar çörek satýan telekeçiler çöregi taýinlamak üçin köp wagtyny, zähmetini, gara derini sarf edýär. We çörek yapmana mümkinçiligi bolmadyk ýarawsy hojalyklara hyzmat edýär. Ýa-da kärhanaçy çiğ maldan bir zatlar ýasamak üçin işçi tutýar, olara aýlyk töleýär. Netijede iş yerler köpelýär. Eger kärhanaçylar köpelse, öz aralarynda ýarşýarlar. Ýagny köpürek aýlyk töläp işçileri özüne çekjek bolýar. Şeýlelikde kärhanaçylaryň, telekeçileriň, töwdegärläriniň baýlygy köpelýär. İşçileriň bolsa aýlygy. Olar istemese baýamak üçin jemgyýete bähwitli başga işlerken edýärler. Meselem, salgat töleýär, ýol oňarýar, tehnika satyn alýar, fabrika işletmek üçin güýçli tok çekýär. Ýene bir tarapdan olara hemişe batmak, gazanjyny ýitirmek howpy awanýar. Birde harydyň hili pes geçmez, ya senden arzanrak satýan tapylar, ya dollaryň bahasy galsa arzan satan harydyňy gymmat almaly bolsun, ya da aç hökümet işgärleri agyr para basar, çökersiň. Şeýle ýagdaýlar ýüze çykyp müňlerçe işini taşlap turkeýdi. Bazarlar boşady. Size bazarın ýagdaýyna tereň görkedeýin edi nähramyşdy. Adam yok bazarda, hiç şeydi. Koreyan mağazalara satıcılarken yöne adam yok. Oğlum sen şöyle yani adam yok. Bu manikenler gayırlar adam neler diyeyim. 4 tane adam olmaya gelin müşteriler gelin bize diyeyim. Bazar deyip sadaqanı deyip. Söwdede boljog bolmaýdan. Boş şuşuna intişip ýolur adamlar. Bir kişilik iştapyl 10 manatlyk ýakalşyp. Bizden almaly bor.
A. Hökümet işgär bolsa, hilegerlik bile kanunlary bize garşy ulanýar. İşlemek, ýaşamak, okumak, töwda etmek, gezmek, telekeçilik umuman durmuşyň ähli ulgamlarynda özlerine bagly meseleleri çözmeýärler. Iqtisadi jenaýatlere garşy görüşmekde de kemçiliklere ýol berir. Abi kayıtların hem bakalarını yürütüşkanı, arada pahatların hem sebeplerini seçilmek hem bakalar hem durmuklu yerleri saklamak işem talaba layık anıp barılmadı. Hökümet işgäri eden hyzmat üçin aýlyk alýar. Biz bolsa döwletden hyzmat, umuman hökümet işgärine pul bermek üçin sebäp ýok. Ýöne hökümetiň köne artykmaç ýalňaş gümürtük kanunlarynyň netijesinde para bermeli bolmagy mümkin. Meselem, öňler samalýotyň, poýdyň bilegi üçin töleginden artykmaç para berilen okdy. Häzir bolsa daşary ýurtlara gitmek üçin migrasiýanyň işgärine, aeroportyň işgärine para berilýär. Yok, ver 2000 dolara ver. Baldoy adamın pulunu haram edin. Bokurdağına tevek bolar ver. Olar köne para almak düýgünleriniň üstüne täze para almaň ýollaryny gözleýärler. Meselem, köprek barla geçirmek, bilgeçliğin gümürtük meseleleri uzatmak. İnternete koyacak, Melte'den, Peter'den, şu. Sen ne yansın? Ne yapma sen? Yegenlere olyami, ne emedyami. Gidin ortasana. Gidin ortas erkek bol. Neye kaçacaksın? Eger halk Türkiýe geçmek isleýän bolsa, migrasiýanyň işgäri köprek dokument talap edýär, ýygyňa gaýtarýar, bar planerden plan dokument getir diýär. Aeroportyň işgäri öz gezeginde saglygyňa barlaýar. Garaz olar köprek pul gazanmak üçin hemişe täzeden täze kynçylyklary döredýärler. Hatta hökümet işgärleri aslında ýalňyş köne kanunlary para alyp düzeltýändikleri üçin özlerini aklaýarlar. Ýöne muny düýpden düzeltmeýärler. Iň esas mesele bolsa diňe halka däl, ýurdumyza ullukanda ýany ýetirýärler. Ine näme üçin döwletden ogurlanan $1, $100 bolup ziyan ýetirýär. Meselem daşary ýurtlardan gelýän kampaniýalardan para soraýarlar. Eger para bermese kowýarlar. Para berse daşary ýurtlardan gelen kampaniýalaryň guran binalaryny kabul edýärler. Bolmasa eden oklar. Olar ogurlukdan gorkup biziň ýurdumyza gelen oklar. Täze iş ýerlerini açan oklar. Halkymyz bolsa işläp buğday öndürüp paýta ekjek wagtyny magazynyň öňünde otururda geçirýär.